Salam mehriban agzalam hem de kanalymyň mihmanlary. Men şonky videomda ak-gara sapaklar bilen örülen alajanyň örülüşini de görkezmekçi. Ak-gara alajany örmekli üçin tapa diýok özüňiz nähili sapagyňyz bolsa şoň bilen örüp bilýäňiz. Men häzir haşyl sapakdan örmekçi. Ýöne siz nak sapaklar, sintetik sapaklar hem ulanyp bilýäňiz. Esasan ýokmaýan sapaklar bolmaly. Ine şu alajany örmek üçin bize 6 sana ak sapak gerek bolýar, 2 sanam gara sapak gerek bolýar. Men öňünden allym taýýarlap 6 sana ak, 2 sanam gara. Ine häzir bular başlamak bir tarabyny düýen. Bir öýrenmede wara uzyn edip örüp soňam nerede ulanjak bolsaňyz kesip ulanyp bolýar. Men häzir diňe gerekli uzynlygy allym. Men özüme öýrünim. Şuňal etil şoňal ýene birini örmekçi. Şoň üçin eger siz şular ýaly bir gat örjek bolsaňyz, şeýle eliňiziň ölçegini alarsyňyz. Soňam 4 barmak ýaly artygyraak edip alym, öýreňizi arkaýynlyk bilen alajany örüp turar ýaly. Men häzir düýdüm. Özüňize amatly bolan ýere sizden berkidiň. Men häzir iňe bilen şeýle berkideýin. Size ondan görkezeýin. Ine şeýle berkidiýen. Inni 4 san ak sapak bir tarapda bolmaly, 2 ak, ýa-ni 2 garamydan bir tarapda bolmaly. Aklary şeýle titirligine goýýas, tutýas. Ak-garada gerekleşdirmeli. Ak-gara sapaklara. Gara ak. Inni şu 4 agy 2-ä bölýäs, şolaň arasyndan birinji gara sapagy geçirýäs, ýygyny alýas. Inni bu ak sapakdan ýokarky ak sapak alýassa, şu ýygyderligim ýitirmeler. Inni şu ýokarky ak sapagy alýassa, ak-gara sapaklaň arasyndan geçirip ýygyny gurukdurýas. Ne ak sapak allyk, sapaklamyz 2-ä bölük, arasyndan geçirýäs, ýygyny gurukdurýas. Ýanky geçiren sapagymyz ene aşakda galýar. Ne şu sapak şu. Inni beýleki tarapda ak ýokarda bolmaly, ýa gara geçirdik. Inni şu ak ýokarda bolmaly. Öýsen ugruk gider. Örüp başlasaňa. Inni agy bu 2 aklar 2-ä bölýäs, arasyndan geçirýäs. Ýene de ýygyna. Ýerlerini çalyşmaly. Şu 4 sapak şutaýda. Şu 4 sapak sağ tarapda. Bu 4 sany ak sapak jep tarapda mydama durmaly. Birden arasynda goýaýaňyzda bir işiňiz çykyp goýsaňyz, şeýle aýratyn goýarsaňyz, soň gelip ýene dowam edibermeli. Hiçem bulaşanok. Şu sapaklaň ýygyderligini dokap durkaňyz, siz örüp durkaňyz görersiňiz. Inni ağa alýassa, sağ tarapdaky sapaklar 2-ä bölýär, ýygyderligi gara ak ýitirme. Ýene ýygyna geçirýär. Ne haýaljakdan men görkedeýin. 2 ağa bölük, ýokarky garany allyk, geçirýäs arasyndan, arasyndan şeýle aşak geçirýäs. Ýene de ýygyna alýas. Ýene sapaklar bilen tutýas bolýan, ak-gara bolýar. Inni ýokarky ağa alýassa şu sapaklaň, sağ tarapdaky sapaklaň arasyndan geçirýäs. Çepelimiz bilen aşakdan tutýas, ýygyna geçirýäs. Ýanky ýokardaky sapagymyz aşakda galýar. Sapaklar gedekleşip şeýle örülüp gider özi. Inni agy. Inni çep tarapdaky agyň ýokarkysyny. Ýaňagallykda aşak gitdi, gara ýokaryk çykdy. Garany alýas, aklaň arasyny bölýäs.
Gatı ansatçı alacağın örülüş görünüşü şu. Inni örüp otururken öt eliňizin örüşüne göre goşa görseňiz ýasyja bolar alaja. Gatyrak çekseňiz hem sakıjy inçejik alaja bolar. Men garanallyk inni çep tarapdaky ağmyzyň ýokarkysyny alyp akly garaly tarabyň arasyndan ýene ýydyna alýas. Şeýtmine soňuna çenli ör bermeli. İkä bölýäs. Haýsy tarapdan almaly bolsa şo tarapdaky sapagyň ýokarkysyny alýas, arasyndan geçirýäs, ýene ýydyna alýas. Biraz çaltyrak öýrük görkedeýin men size. Nähili bolýar. Gatrak çekseňiz alajaňyz inçeden odanja bolar. Tapaklaryna ýanky diýişim ýalysoň, ýeri ütgönýär, öz ýerinden durýar, oragara gitseňiz. Ýalňyşdan gadan tähel, iki gara bir ýeri keler ýa ak, iki gelerde ýalňyşaňyz biler. Başga renkler tapaklarym bolany bilýäňiz. Ak bilen göýgün gowy gelşär. Oglançyga dakjak bolsaňyz, ak bilen gyzyl gowy gelşär, gyýjaga da dakjak bolsaňyz. Haýsy renkleri özüňizde. Haýsy renkleri özüňiz salaý niýetiňiz alaja, şonu, şo renkleri alyp örüp bilýäňiz. Soňra monçuklar bilen bilet bilýäňiz. Şuňa akçylar ýaly göz monçuklaryny şeýdip taksaň. Anha gerekli uzunluğumuzu ördük. Getir elini ver, göreyim. Bu köyünü alacağım, ayırsam oluyor. Ne hilrek böyle. Neyle çeteli. Ne bolla. Eğer berler dağı knopçuka dakar. Ondan sonra dakınıp bilýär. Men şunun bilen mehribanlar wiýjam düşürk görýän, inniki wiýjalarda görüşýänçek hoş sag bolun. Ýok, batdy, men muzika goýjam. Ольга, мончыга ватты. Ай, прямо на нитке. Ольга, мончыклар. Kötü, na nitki. Прямо так. Ol o zatty da balym. Küçükü. Bu o näme şol? Toňyn kütü de. Ya, Minyonla özi ýaly bollar. Duraýda. Göreyim. Durýady. Akkuratça. Şunu başladım, şunu tordum. Ýaýraly mı? Glaziklar. Gowurly geri. Yaşa minyon. Hani, koyun. Спасибо, Гуччи.